Gözüňize getirin, turgan bir gece günlüğüň dowamyna 12345 gedek turnykda çekilip rekord goýdy. Meksikaly turgan Enrique Zapata'nyň bu netijesi mundan azal 11900 gedek çekilen Belgiýaly Lennart Schoss'un rekordundan ýokary boldy. Zapata bir gece günlüğüň dowamyna minutda ortaça 8 gedek çekilmegi başardy. Ol bu netijäni gazanmak üçin 5 ýyldan gowrak wagtlap taýýarlandy. Mundan azal hem oňa 8 sagadyň 4949 gedek we 12 sagadyň 7100 gedek dowamyna çekilmek boýunça rekordlar degişli bolupdy. Ýöne soň olar beýleki turgunlar tarapyndan täzelendi. Netije ýetmek üçin turgun ýörüýte demalş usullaryny ulandy. Agramy kem-kemden artdyryp turgunlaşdy. Eller üçin gorak ferişelerini peýdalandy we bedeniň qadaly dikelmegine üns berdi. Zapatanyň bellemegine görä ol 5 ýylyň dowamyna turnykda 1 million gedekden hem köp çekildi. Bu häzirki wagtda çydamlylygy hem-de güýjüni ösdürmek üçin turgunlaşyklaryny dowam etdirýär. Sizem bu wagtda şahsy rekordunuz nähili? Pikirlerinizi tesirlerde belläň.